Bergäň puly bilen, gumaryň puly bilen, zulmuň puly bilen, doganyň hakyny iýip, ýa şo jürek bir gumar ýerden, haram ýerden oň menen agyz açyp, oň menen selällik iýip, araza tutdum diýip, kyýamatda araza tutulan güruhyndan bolarmyka diýmesin. Kyýamat gününe araza tutulan güruhyndan bolarmyka diýmesin. Agzyny açanlaň güruhyndandyr. Aç galany galar. Ondan çürim halaljak çörek bilen seläligini iýsin we halaljak çörek bilen-de agzaçarlygy bolsun. Ol bergäň üsti bilen, gumaryň üsti bilen, bir zadyň üsti bilen agzyňa oklanyň, ol nejis agzyňa oklanyň hudy Kurany Kerimde fe innehu rijs ony agzyňa oklap ýörme nejisdir diýip aýtýar Hudaý Tagala. Ony agzyňa oklap, ondan sogap, ondan Hudaýyň rahmaty, berekedine düşüp-de ýörmer, belki aňyrrak ters düşer. Bu jahanyň sermaýasy, halal ryzkdyr Hak saýasy. Ýer diregi, göň paýasy, derwüşleriň dogasydyr diýýär Magtymguly işan. Bu jahanyň sermaýasy, halal ryzkdyr Hak saýasy. Halal rysgal bolmalydyr. Hajdan çürim bolsun, namazdan çürim bolsun, Remezandan çürim bolsun, sadakadan çürim bolsun. Sadakalar, sadakalar, sadakalar berip, o-da doganyň haky boljak bolsa, oň bilen-de haja gitmeli boljak bolsa, o hajdan hajy bolmaz ki. Ol arazydan arazy-da bolup ýörmer, ne haj etdigi bolar, ne arazy etdigi bolar, ne umra etdigi bolar. Ýöne gury kesip beren adam bolar. Ondan çürim, halaljagyň yzynda gezeýliň. Gylýanat bolmasyn. Jan dostluk köpelip barýar. Aslynda her kuçäň içinde bolmasa ikilenji kuçäň içinde bar. Biz imanymyz bar, biz musulmançylygymyz bar, biz Allah Taala mähebbetimiz bar, biz Pygamber jana mähebbetimiz bar. Biz şu Remezan aý aýlarda bir belkem fursat Hudaýyň razyçylygyny taparys. Bir gün şu biwefany äpberemizde iman bilen geçeris diýip biz musulmanlaryň umytlary bar ki, Eý dostlar, eý deň-duşlar, jowan dostlar, ikimiz belläýlik, gowjatda gulak as. Ozal seň meň ýaşymda aý jowanlykdyr, aý nämelikdir diýip bir toparla allanypdyrlar. Biziň ýaşymyz geçirelle, ýaşlar o elliden altmyşdan geçelle-ha. Allanyp, allanyp, o jürek bir guşe kenarda galýan hana güýmenýän adam, men doganlykdan aýtýan. Şol adamlar köplerçe soňram guşegir bolýarlar. Märekä goşulyp bilmeýärler. Ulamalaň mejlisine goşulyp bilmeýärler. Guşegir boldugyça dilini uzaýdagan bolýar. Ulamalara, ahun-molla, dine, karylara, mesjide, medresä, hatda Kurany Kerime aňyrragyňrak barsa pygambere Allah Taala hakda dil degren adam bolýar şolar köplerçe. Näme? Dört-bäş nefer, dört-bäş nefer özüne meňzeş adam tapyp, märekä-de girip bilmäni, oňam behterin Allah Tagalaň nury dökülip beren mejlislere at dakaýgan bolýar. At dakyp, at dakyp, at dakyp, at dakyp, doňup bagyşlaň, şo durşuna dünýeden geçýär. Şo durşuna dünýeden geçip gitýärler. Ne agzlary soňam imana gaşyn barýar, belkem biiman gitmeýän bolsalar. Emma iman bilen gitmeleri-de kyndyr olaň. Hezreti Belal razyýallahu anh kärgermişdik, gulmuşdyk, garamyşdyk. Pygambarymyz aýdýar, jennetiň başlyklaryndan etip gördüm şo Belaly diýýär. Idilli geýmäge egin-başy ýokmuşdyk. Hatda bir gyzyň hastigary bolanda erkek dogany bilen bile bolup barypdyr. Görüň ony, erkek dogany bilen bile barypdyr bir gyzyň hastigary bolanda. Barakana diýipdir, men-ä gul diýipdir, özüm-de gara diýipdir, özüm-de kärger diýipdir, ýöne imanym-a bar diýipdir, bir-de doganym diýipdir. Geljek bolsaňyz, geliň diýipdir. Isa pygamber ýassygy ýokmuşdyk. Ýekeje ýassygy ýok. Ol patuw, düşek, malafaka düýpden ýok. Ýassygy ýokmuşdyk. Kelläňi goýup ýatmaga. Daş, gum, tersek goýup ýatýarmyşdyk. Tutuş garypmyşdyk. Süleýman pygamber-de dünýäň patyşasy bolupdyr. Ikisi-de pygamber adam. Süleýman pygamber äwwel geçýär. Müň ýylla geçenden soňra Isa pygamber dünýä gelýär. Süleýman pygamber patyşa, Isa pygamberiň ýassygy-da ýok. Aýa indi Isa pygamber bir gün doga etdimkam Hudaýa, Süleýman pygambere patyşalyk berdiň, mal-mülk berdiň, maňa näme şoň ýarsyny-da bermediň diýdimkam? Diýen däldir, hiç wagtda diýip-de ýörmez. Diýenak dem. Ýa äteraz etdimkam? Hudaýa meň bir ýaplanmana ýassygym ýok, kellämi goýmana ýassygym ýok, daşyň üstünde goýup ýatýarmyşdyk. Tersegiň üstünde goýup, gumy üýşürip ýassyk edip ýatýarmyşdyk. Süleýman-da pygamber, patyşamyşdyk. Ynsandan, jyndan gat-gat gyzyl-kümüşli ygtyýaryndamyşdyk. Aýa Isa pygamber zeýrendimikam? Hudaýa näme maňa beýtdiň diýip. Özi Ruhullah. Ýok. Belki pygamberler näme etýärmişdik? Özlerine berlen nimetiň gadyryny bilip, şükürini edip, wezipesini erjam berýärmişdikler. Eý dostlar, jawan dostlar, ikimiziň gürrüňi. Pygamberler jan çekipdirler. Eý jemagatlar, ýaman ýoldaşyň kefini gulak asmaň-da diýipdirler Kurany Kerim-ha. Ola seň ahlagyň ýakdyla, imanyň ýakdyla, zindigiňi ýakdyla, berekediň ýakdyla, mähebbetiň ýakdyla, sogabyňy ýakdyla, seni dargatdyla ki diýipdir. Ellezine ýufsidune fil ard. Hemme zady dargadyp barýarlar. Şolaň kepine gulak asmaň-da diýipdir. Eý, jan dostlar! Saňa ýüregawy aýtýan däldir-ha şo. Seň diniňe at dakýan, sen ahun mollaňa at dakýan, seň Kurany Kerimiňe at dakýan, sen mesjidiňe, imanyňa at dakýan adam fakat ola özüne ýoldaş tapjak bolýar. Fakat ýoldaş tapjak bolýar. Saňa ýüregawy aýtjakmyşam. Toba diýenleri Allah Taalany masgara etmeseň toba kabuldyr. Allah Taalany masgara etmeseň toba nesip bolýandyr. Ýani näme? Ýani şi, men iki gözüm bilen gören zadym. 35, 30 ýaşyň içinde öz-özi özi Hudaýyny masgara etýärmika diýýär. Habary ýok, özi masgara bolup berenden. Fakat tarapa nesihat Allah üçin eşitdirýän bijirik bolmasyn diýip. Näme diýýär 30-35 ýaşyň içinde halkdan utanmajak bolup, ýo men 40-a baramda okyjak ahym diýýär. Oham toba etjek ahym diýýär. Men öz gözüm bilen gören zadym 50-den geçip barýar, häzir-de bir reket okaýan akşam. Ozal kän aýdardy. Ýok, kyrka barsam bolýar men. Kyrky kän görülýärdi gadym zamanda. Kyrka barsam men toba etjek. Häzir birime gezeýin, men jowan, otuzyň içinde, 35-iň içindäki adam. Kyrka barandan soňram men toba etjek. Kyrka baran, kyrka barýançam bir häzir halanjam gezeýin. 50-den geçip barýar, häzir-de bir reket okaýan akşalar. Ynsafen aýdyň, wyždanan aýdyň, biziň birimiz bir adama, Seni bir uraýyn, ýöne yzyndan ozur-haýy etjek, meni bagyşla-ha diýseň, urup-urup yzyndan-da bagyşla diýseň näjere bolar? Men saňa märekäň arasynda sögjek, ýöne yzyndan-da ozur-haýy etjek-ha, bagyşla diýjek. Märekäň arasynda utandyryp sögüp-sögüp, soňra öýüne baryp meni bagyşla diýseň gelişermi? Öňçäkde aýtýaň-ha, Men seni gowja urjak, soňram-da bagyşla diýjek, meni bagyşla-ha soňram diýseň, aýa gelişýärmiş aklyňa. Aýa wyždan kabul edýärmişin. Soňram tarap bagyşlajak diýermi, ýa meni masgara edýäňmi diýermi? Bir adama gelişmeýän bolsa, bir iman näjere kabul edýär Allah Taalaň azamatyna şeý diýmegi. Häzir zyna etjek, ha, soňram toba ahyryna jaý goýupdyr. Mutmain bolsun toba nesip etmez. Hezreti Wahşi, Hezreti Wahşi boldy. Hamzany öldüren. Näme diýip, şony bir öldüreýin, yzyndan toba edeýin diýmändir. Hulasa kafirlik bilen öldüripdir. Yzyndan gara bagryn toba edipdir. Allah Taala tobasyny kabul edendir inşallah.